Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 10 maý hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz DWT platformasynyň kanalyna. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün biz ýöri gepleşip geçýär. Medeniýet, döredjilik we hünärmentlik, jurnalistika we gara blogerçi Allah Muradyň tapawudyny görkezýär. Biz näçe şu ýaly gepleşip geçirýär? Biz sizin bilişiniz ýaly hiç wagtdan birini ýa-ni tanqid edip gepleşip geçiren doktor. O wagtymyzam ýokdy. Biz esasy Gurbanly we Serdar Berdimuhammedow Türkmenistan basbalan we Türkmenistan hususlaşdyryp gelýän adamlar bilen görüşýärdik. Türkmenistanyň içindäki raýatlaryň haklary bozulýanlygyny aýdyp gelýärdik. Daşyndaky Türkmenistanyň grajdanynyň daşyndaky Türkmenistanyň daşyny ýaşap beren adamlaryň haklary bozulýanlygy barada aýdyp gelýärdik. We Türkmenistanyň içinde hakykatdan hem jemgyýet döredip gelýärdik. Şuň üçin. Şu güne gelenmizde siz bilýäňiz gara blogerçi Allah Murat Rahimow diýilen bir jurnalist Azatlyk radiodan kovulan ýörüýdi. Şu ýaly işler üçin 2,5 milyon bäri opozisiýanyň içine girip hemmeleri agdy birleşdirmege aňyrda dursun. Hemmeler pytradyp üstlerine tökmetler atyp özüne jurnalist diýip gelip ýören adam. Biz şoňa ünsen berem noktuk şuny çelli. Biz muny bir ýa-ni sowgatly, bilimli jurnalist diýip hasam edem noktuk. Biz onu kemsetmek üçin näl? Gowşak materiallaryny görüp, onuň içinde ýalanlary görüp, biz onu ýa-ni jurnalist diýip hasam edem noktuk. Ine ýöne şu günne DWT toparyna bir topar tökmetler atan soň biz ona jogap bermeli bolýar. Täze DWT topary DWT halk kerekedi. Hem goranmaly hem öňütmeli. Tapawudy ýok, jurnalist bolsun ýa ýürüýte bir toparyň ýolbaşçysy bolsun, eger bir tökmet atylýan bolsa, biz çydap ahir biz jogap bermeli bolýar. Biz Allah Murat Rahimow häzir ýürüýüşler seredip durmak ýa-ni onuň videolaryna mümkin biz ýuridik taýdan jogap berýär. Häzir adwokatlara bagly. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün DWT toparyň ýa-ni DWT halk kerekediň aktivistleri meniň bilen ekranyna sizin öňüňizde siz şu günkü efira egerde maslahatlaryňyz bolsa, soragyňyz bolsa, Farhat boýunça, Allah Murat boýunça berip bilersiňiz. Biz diňe şu iki tema edýär. Farhatyň meselesi we gara blogerçi Allah Murat Rahimowyň meselesi. Men näçe gara blogerçi diýip başladym şoňa? Diňe töhmet atmak bilen. Görgüli Farhat häzir otyr, oňa soragy ýereler edip dur. Bu bolsa Farhatyň gidenligini öz fantaziýasyna, kellesine pikir edip, indi muňa topulmaly wagty geldi diýip muňa topulup muňy gara bulap ýör. Farhat ideal adam däldir. Farhatyň ýalňyşlygy müňlerçe bar. Ýöne bir zady unutmaly. Şol oglan öz topary bilen adamlar halas etmek üçin görüşdi. Özüniň behwi düşünýärli adamlaryň haklaryny goramak üçin görüşdi. Şo ýerde paýşylar ulanmaly boldy. Paýşylar ulanmaly bize de degdi onlar. Olara da degdi ýöne biz ünserin bolsaňyz Farhata jogap bermedik. Sebäbi bu zat ediýär. Adamyň haklaryny goraýar. Türkmenistanyň içinde haklary ýa-ni kanuny haklary, konstitusiýany hukuk goraýan gurumlar şolardan talap edip şolary düşündirip terk etdi. Ol gowuzlar. Bizim edil isleýänimiz şol hemmelerden. Ýa şol raýat borçluny etdi. Özüniň alyp barýan siýasatyny başardy. Şoň üçin şonu rejim ýa-ni basyp alyp eline aljak bolupdy. Şoň üçin başga üçin zatdy. Başga da üçin näme? Şoň üçin men ine birinji başlagan gepleşigi meniň şu efirimde ine Nurcan apa, Serdar Hojanipesov, Abdullah otyr. Vatandaşlar, men özüm bir kiçik giriş sözlerini aýdaýyn, ondan men sözi ine aktivistler berjek. Allah Murat Rahimow ýülenýän Allah Murat Rahimow DWT Murat Gurbanowyň gurumasy däl. Men wagtlaýynça ýolbaşçy edip taýlandym. Men her ýygnaklarda aýdýan, egerde
kimde kimin mümkinçiligi bolsa ýa-da istegi bolsa devlete toparyň ýolbaşçysy bolup, lider bolup biler. Men şoňa baş üstüne hemme zatlary tapşyryp, ýanyna urunmasar bolayyn ýa-da gapdalyna hereket edeýin. ýa bir bir ganatyň bir tarapynda men şu syýasat alyp baraýyn ýa-da yerlerde fiziki işler alyp baraýyn. Tapawul ýok. Ýöne görüşer diýip aýdyp gelýändir. Ine aktivistlaram bilýändir şonu. Aktivistler maňa ıhtiýarlyk berenok, men şu wezipämi başga birine tapşyryp gider ýani. Entek şu neçelli hiç kim çykanok, men şunu alyp barjak murada, men ýerimden ýören, men giýje uny görüşerim. Giýje uny görüşenler köp ýöne bir guramaň ýolbaşçyly, resmi taýdan ýolbaşçy boljak bolsaň, sen jogapkärçilik almaly. Bütün 32 ýylda ýöne jogapkärçiligiň üstünden gelip görmen. Her sözüme, her hereketime uly pretenziýalar men dörejülük, iş dörejülük wagtynda bolansoň men öz-özümi formirować etdim. Fransuzlaryň diýişýäni sformirował, ortagyň diýişýäni sformirował. Mende başga alaç ýok, başga söýlemek. Sebebi menden tory edil, jogapkärçilik deril çağırýar. Şonuň üçin biz size ünseremde okuduk ýöne men size ýeni bir aýdýan. Meniň diýen gaplary 90% ol aktivistler bilen ılalaşyp, ses berilip, şu zatlar hereket edilýär. Murat Gurbanowyň ýeközüň başajagy işi ýok. DWT toparynyň kiçik toparynyň başajagy işi ýok. Bu halk hereketi. Siz halk hereketine töhmetler atdyňyz. Halk hereketiniň liderine Murat Gurbanowa töhmetler atdyňyz. Özem yerlikli diýen töhmetler. Biz şoň üçin size şu gerek jogap berjek. Birinji, siz jurnalist boljak bolýan, jurnalist özüňe diýen bolsaňyz, hansyň litsenziýaňyz, hansyň dokumentiňiz. Men ine plan redaksiýada jurnalist ýa-da men hususy jurnalist. Öz men jurnalist üstlenýärmi? Menem Çehiýanyň Pragaň Registrasiýon palatasyna registrasiýa edip men jurnalist diýip dokumentiňizi görkezim. Şonu görkezip bilmeseňiz hem çıkışlarınızda men jurnalist diýip aýtmaň. Adamlar güler üstüňizden. Öz-özüňizi maskara etmeň, oraya aýdylanok. Mysal üçin Akvel Taparagy jurnalist. Ol jurnalistikadan hünärli fakultetiýede gutorup Moskwada okuyan adam. Onuň neşriýaty bar. O jurnalist hökmünde makala ýazýar. Jurnalist hökmünde dünýäde tanalýar. Ol jurnalist dokumentler ama sizde hiç tat ýok. Sizin neprofessionalizm boýunça statya boýunça siz işten kovuldyňyz. Hiç ýerde men Adatlyk radiosyna jurnalist bolmar diýip boyun alyp sözem ýazdyňyz, şöyle gol çekip on pullan gaýtdyňyz. Inni bolsa demokratik opozisiýanyň içine girip men opozisiýonlaryň arasynda şolary artdyryjak, şonuň tanqidler etjek, şonuň ýalňyşlaryny görkezjek diýip arasalaman kapalak gelýär. Ine men şonu düşünemok. Näme şonu diýär? Kim işleýär? Kime bähbetdi şol? Diňe rejime bähbetdi. Siz şolary işleýärmi? İşleýän bolsaňyz çyk aýdyň şonu. Men şolary işleýän murada men troll fabrikasynda Sankt-Peterburgda kontrakt çekişdim. Onuň üçin men Putin öwýän Amerikany çüýleýän. Onuň üçin men Ýewropada oturubam, içinde makalalar ýazyp, gizliň Russian Today'i berýän ýa ýeni bir zat edýän diýip özüň aýtmasaňyz biz bilemdi o zatlary. Aýdyň şu zatlar halkdan gizlemäň. Siz her wagt hakykat talap edýäňiz. Ine men Yunusdan maglumat sordum, maňa bermedi. Ine şu oglun haramzada. O nähili haramzada oglun? O nähili? Biz arkasyny çalamyz, ýetir onu başga ýere jaňytsan, olum öz pasportynyň kopýasyny ýa-da dokument bermese, olum haramzada bolýar. O nähili? Logika nirde berdi? Ol antilogika. Ol sizin soğutluğunuzu görkezýär. Beýtmerler. Türkmen halky bilen beýle siz görüşmäne hakyňyz ýok. Ya Türkmen halkynyň dinine bunu ýaly sözler aýtmany hakyňyz ýok. Eger şoň sözleriniň agyrlygyny, çuňlugyny bilmeseňiz, onu täzeden türkmen dili we edebiýat kitaplaryny alyňda öwrüň şoňatdy. Gaýra dedim. Men sözü ine häzir birinji bilen
Serdar Hojany pesini geçirýän Serdar Tütsüzden. Sağ olun. Ezilleştirmiş dayda mağda ähliňiň adyna salamlaşdyk, aýtalak oturmaly, sağ olun. Neme da birinciden bugünkü video ahyryny goýupdyr. Bir ay mundan çekipdik, şonu aýtyp geçeýin. Bugünkü goýulan videosunu Allah bilen rahim ol videosynyň aşağında çıkan ýazgyçly watandaşlar arasynda konfliktde bir düşünüşmezlik boldy. Şol barada ikimiz bir 13-nji may güni dugum çekipdik. Şondan soň onu bugün goýdy. Her näme goýan bolsa da haýrymyza halk görüp otyr, halk dinläp otyr, görüp otyr. Sonra bir zada gördük. Bir gürleşilip biljek adamlygyny görkezdi, bir adamkärçilikli, medeniýetli tarabyny görkezdi. Bugün ýene öňünden gysgarak bir zat goýup, soňky gününe bolturan wakalary goýup, bir ay mundan öňkü görüňdeşligin izinden getirip, bilkili adamkärçilikli hasap edýän bolsa özüni adamkärçiligine sygdyrmadym. Elbette käbir goýan dogry soraglary bardyr ýa-da käbir ýerler neme diýendir, beýlek edýändir. Ýöne bu muny görkezenak sen islen zadyň etip bilersiň ýa-da manipulasiýa etip bilersiň ýa bizi ulandyň hasap edersiň. Beýle mesele däl o zatlar. Bäde esasy boljaklar tanqid edýän, kemçilik tapýan bolýar. Hani beýleki tanqid edýänler? Bir sanak, iki sanak ýok. Halk näme üçin tanqid eder? Bir garadan. Diňe şeydi bot. O Allah murat senki dogry. O geldi käris senki dogry. O plank senki dogry. Halk näme üçin beýle bopýar? Halkyň açylasy gelenok mentek ýa halk entek taýar dälmi? Halk uzu açylış başlamaly. Uzu taýda Allah murat rahim bolsun, tanışyklar bolsun, bir 30-20 mundan öňdip men 3 mundan bäri ekrana döşün kakyp oturan bolsun, tasmawatrym 12 million bolturyp kerini galdyryp oturan şey. Ýa-da da umumyň hemmesini aýdylajak zat bugünkü günde adamlar bir zada gözüni açmaly. Halk bir zada gözüni açmaly. Zat bir zada düşünmeli. Biz adam. Etten süňkden bir näçe 100 000 ýyldan bäri ýa-da millionça ýyldan bäri adam zat bar bolsa, evolýusiýaga görä bolsun, o dinimize görä bolsun, kim näçeden ýan bolsa adam käçilik şondan dören bolsun, biz bir zada ýatdan çykarmaly däl. Adam zat şeýle bir erwet bolan wat şeýle bir erwet bolýar. Bir adam öldürip otyka, bir gözüni bıçak bilen oýup otyka, ikinji gözünün içine seresip durýar. Şoňalak nejis bolan adam zat deregi taryhyndan ama wagtyň geçmegi bilen, evolýusiýonir etmegi bilen adamyň dünýä garaýşy, ýaşaýşy, şekli, şemaly, iň barksy loşka wilkan tutuşy käbir ýerlere baranda adamyň bir hil adamçylyk mertebesini öňe çykarýar we biz здесь мы обязательно должны задуматься о том, сможем ли мы быть нормальным обществом или нет, или şuňalak bolup gidersmi kak? Elbette bolup bileriz. Kim aýdýar onu bolup bilemiz ok diýip. Hemmede şonuň tarapdaryny. Bugün Allah murat rahim bizi tanqidlaýar. Geldi käriz bir zatdyr diýär. Diýibersin 70-den geçen adam onuň öýkelemegen bolana. Näme ady? Oşun gepin gysgasy bugünkü videonu ahyryň bir aýdan soň goýdum. Allah murat rahim. Mawa sağ ol goýdum. Ýöne bir hilli öz ýene-de şu öz gylygyny görkezdiň naştaýda bir hilli bir bilmeýän näme gylygyň bar. Birodi bir gowa adamsyň gürleşip götük sen bilen zat etdik biz 3 ýyldan bir tanyşdyk bergendiň. Şu näme etdiň hakynda aýdylýan käbir zatlary dogruladyň mı? Bir hayal kırıklygyna uğradym diýin. Türkçe düşünýän dostlaryň perewod eder aramyzda tanış olanlar kanatlarken niştaýda Farhat meselesini birinciden Farhat meselesinde Murad ağa da düşündirdi, menen bir ağız goşaýyn. Bu barada Türkiye hökümetinden entek biz yurtdan çıkardık, deport ettik diýip şeýle ofisialny hat hiç kime berenak Türkiye. Gitti Türkmenistana diýip oturan görkezsinler şondan Türk'ün haty bar ine gitti diýip görkezip bilen ama bize näme üçin talap edýär özüni görkezip bilmezdi. Bolýar. Bu temanyň geçdik. Ýaşy dileklerde bolalyň. Sany glawny inşallah nemede de Türkiýede de we ikinciden biz uje çözüm yerine gelmeli. Bugünkü günde temany söz gezegini bereýin, men ikinji temaga geçjek bolýam Aslan. Sağ olun. Serdar, men sözünni bizim genejeme Nurçan apa bereýin. Nurçan apa söz sizin. Sesiniz gelen ok Nurçan apa.
Doğru. Allah Murat bir efir etti. O tayda yani töhmetten başka zat biz ken duymadık. Hep yandakileri hemesi erbet diňe ol gowy jurnalist hemme gowy informasiýalar, çyn informasiýalar berýän Allah Murat diýip özüni görkezdi. Bağışlaň, ýöne bu böyle bir däl. Allah Murat'ı men pandemiya zamanından tanıdım. Böyle yani bir pasport meselesi ortaya çıktı. Bu işte ulu işler edip başladı. Men hatta goňup başladım dedim. Bu Türkmen ýigidimiz ortaya çıktı. Böyle bir podдержка berip başladı oğlanlara deyip. Hatta Türkiye geldi. Oğlanlar bilen görüşdü, zat etdi. Ama onun izini alıp barıp bilmedi. Gaýta hemme zady bulaşdırıp şu açılan derneği paramparça etti. Yani Allah Murat barın yerini paramparça ediyor. Yani bir birlik etmek içinden gelen o. Hiç hili. Hep ervet propagandalar, gara propagandalar bilen işleşiyor. Halkın ünsünü başka yere çekiyor. Bence bu bir ayıp, katı ayıptır. Yani sen akpamık bolacak bolýan. Bir de her halkın gözünün göňünde. Demek sen o zaman doğruları ayıt. Seni dinlesinler. Men diýä Yunus'a diýä telefon ettim diýä, ol diýä maňa söýgdi diýä dat diýä. Senin adamlara davranışın şöyle. Onlar bilen gepleşme şeklin şöyle. Sen öyle cevap alýan onu adamlardan. Ne için Murat Kılıçdaroğlu adam ýaly gürleşip onun bilen söhbetleşlik edýär. Senin bilen edip bilen ok. Sebäbi sen özüň öyle adamlara atnaşyt edýän. Yani menin diýjek zadım sen Amerika diýär. Men Amerikan vatandaşı olarak bu taýdan men saňa aýdýan. Sen diýäň haberde Amerika erwet, Ýewropa erwet. Sen Ýewropanyň içinde oturýarsyň. Sen oturan ağacın dalını kesip oturýarsyň. Ondan haberiň hem ýok. Yani o ne demek sen o taýda oturýarsyň da ol Ýewropany da hapalap oturýarsyň. Russiýany öwüp da dedip. Onun Amerika'daki adamlar palatkalarda yaşıyor. Her kim taýda özgür. Yani her kim yaşap bilir. İstediği yerinde. Onların bir shelter diýen yani shelter demek İngilizce общежитие. Общежитие ýaly yerlerde onlara jaý berilýär. Naharlaryna berilýär. Hemme tarapdan hökümet öpçünçilik edýär olara. Ýöne ol adamların tercihi. Bu taýda adamlar özgür, svobodny adamlar. İstedik yerde palatkada gurup ýaşap bilýärler. Öz öýünde ýaşap bilýär. Olary hiç kim işlet diýmeýär. O bir. Onsoň adamlaryň ünsüni çekip de o taý Amerika öýle de böyle de diýip propaganda etme haýyş senden. Yani biz näçe adamlar suwud edýär senin böyle bir propaganda ýöretdiňi. Yani menin diýjek zadym debete toparna hapa zatlar töhmetler atma. O da haýyşdymyz. Bizim köp edilecek işler var. Biz işlerimizi bilen dowam etmeli. Senin böyle bir propaganda bilen uğraşacak ýagdaýymyz hem ýok, wagtymyz hem ýok. Onsoň senin adyň bir yani svitoy ad goýupdyrlar ejen kakan. Allah Murat diýen. Yani şo ady eýe boljak ol. Bizden taňa nesihat. Benim başga diýjek zadym ýok. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun Nurcan. Hormatly vatandaşlar. Biz birinji gerek Allah Murat Rahim boýunça çykyş edýär. Bir ýyly töhmet atma diýäňizde bize ýyllap töhmet atyp gelýär. Biz birinji gerek çykyş edýär. Şunun baran ýerine her wagt bir adalatlyk bilen bir azalyk. Men şoňa üns berdim. Näme şonu edýär? Opozisiýa birleşmedin. Halk birleşmedin. Opozisiýanyň halkyň artyna çöp atyp şolary ýaman etmek. Bizim näme başga işimiz ýokmy? Allah Murat Rahim boýunça gürlemek. Ya biz näme Allah Murat Rahim bilen görüşdik. Bizim görüşimiz bir at part bilýärmi? Biz ederek. Elbetde ýok.
Ýöne biz bir gezek jogap bermeli şuna. Şunun kimdigini halk tanımaly. Men şoň üçin wagt ýitirýän, hem ikinji efir edýän şul adam gara blogerçi, jurnalistim der. Bir ýerde hökman litsenziýa bolmaly, hökman litsenziýa bolmaly jurnalist bolmaly. Sen dokumentin bolmasa, sen näle jurnalist bolýan? Mesela sen biznesmen, firmaň bolmasa, hiç tat etmesen, ne sen biznesmen bolýan? Mesela sen institutda oturan hünärmend. Ýöne sen çykyş eden, "O men şugun hünärmendlik edýän, mesela men şugun gady darasyna işläp ýören adam" diýip aýdan, "O sen spesialist ýöne çykyş edip gürläp eden o." Ya da bir ýerde işleň o, egerde sen bir edarada, ýagny edara girmesen, öz-özüňe baryp şol edarada işlemersiň, hökman turatda şu edara girip, öýde taňa bir post bererler, ýa bir dogry bererler, şolda işlersiň. Şol ýa jurnalistim şol ýaly. Ol makala birini ýazyp biler. Şu anlamradyň edýäni. Azatlyk radiosyna dozan makala ýazyp biler. Görünýär. Ýöne ol başga adamlar, hakyky jurnalistler çykyş edip öz adından gürläp biler. Ol başga zat. Ýöne haçan sen ekranyň başyna gelip, "Salam aleykum. Men Allamrat Rahim jurnalist" diýsen, ýalançy bolan. Sen jurnalist. Sen dokumentin ýok jurnalist bolmak üçin. Jurnalistlikden kowuldun sen. Ýa bir edaradan jurnalist Amerikan alyp barýan arasy azat ýoluna, azatlyk radiodan sen kowuldun. Şondan kowulan bolsaň, Volçy bilet bilen seni kim alsın jurnalist? Diňe o gara trollar, fabrika trolly, näme Russian Today'nki. Şol makala ýazyp beremediň başga sen ussat şolu urdu. Garaçylykda. Edil şolary Salavyowa, Kiselyowa sen ýaly adamlar gerekse bir komanda bolýar. Ine şu türkmen opozisiýasyny dagdyk gelýän, gara maglumatlary, ýa-ni gara işler edip gelýän adam şu Allamrat Rahim. Men şunu dinleýänler aýdýan. Ay berekella gow diýip siz alýa bir zat aýdýar-da şoň ýa-ni ofitsialny dokumentini görkezýär, ýa-ni şuraya diýip üstüne de fantaziýa goşýar. Mysal üçin men aýtdym o UKB'daki aýal, ýa-ni şul nime boýunça, ýa-ni UBŠ boýunça, bosunluk boýunça meseleleri çözenok diýip. Elbetde çözenok ol oň ofisial saýtynda bar. Ýöne sanksiýa meselesinde. On ýa-ni o soraq sanksiýa meselesinde on kompetensiyasy da. Ol kompetensiýa Jenewada. Ýöne ol maglumatları alyp Jenewa geçirmek dol haky we borçy şoň. Ona aýdan ogun. Ya da bir ýerine ýa-ni Jenewada bir arda berjek bolsa, öz mejnarod zaşity üçin, halkara gorunmak üçin. O näme? Jenewa barmalymy? Elbetde ýok. On filialy bar, filialyna berýär. Şolar tetkiklep düzgün boýunça rüşeniýe çykaranok netije. Bular iýwer ýanlary. Olar şu meseleleri terdenok. Ýöne öwrenip prosedura boýunça barly hemme dokumentler ýerine mi? Ondan iýwer görýär. Aňarda Jenewada çözülýär. Aňardan dokument gelýär. Ýöne berilýän ýeri şol UKB on, ýa Türkiýedaky öz ýa-ni filialy üstünlen edýär şol zatlar. Ona aýdanok. Ola mümkin bolar diýip aýdanok. Gün aýdýar şular çözenok. Dogry çözenok. Ýöne şoň üstüne başga bir fantaziýasyny goşup ýalanyp aýdýar. Ýok, olar ýaly. Farhadyň şugun men ýerden adwokatdan aldym. Dogrudanam halkara goruş dokumenti bar we nomery bar ofitsialny. Ine şoň üçin on üstüne işläp dur. O ýerde milyonlarça adam ýok. Belli bir ýa-ni derejede adamlar bar. Yani şu dokumentleri edýän, şu dokumentin esasyna, yani goruşun esasyna gelýän adamlar. Farhadam şonu alyp bilipdir. Ol hak. Görkezin şu dokument, görkezjekkä şu dokument. Men gördümmi? Men öz gözümle gördümmi? Men şonu tasdikleýän şonu. Şoň üçin egerde şol yalan bolsa, onu görkezin yalanlygyny. Zapros edin onu. Soran ine Farhat Mehmetkuliýew bam şuraya diýip edin zapros. Ona eden zok. Ýöne gurlaýan. Şu ýaly ýa maglumatlary oýnap manipulasiýa edip ýören, professional uğurda manipulasiýa edip ýören halkyň aňyny çaşyryp başga tarapy gidýär.
Amerika erbet, demokratiya erbet, Avropa erbet. Avropa erbet bolsa näme iş yapýar Avropada? Avropada istenin adam haklaryny gorap bilýär. Istenin prezidente garşy, kime garşy diýsen gorap bilýär. Näme siz gorap bilen radio adaltynyň kugrun soň. Siz kugrunuz. Russiýanyň nimetini kanalyna daýýaňyz, ine men Amerika boýunça hakykatlar aýtdym şoň üçin kugrun. Ýok. Siz ahlak daýdan gaty pes ýagdaýda bolan soň, sizi ýanky bir näçe gerek aýdyp ahyr kugdular sizi. Menden gowulýaňyz olatdy. Şoň üçin men sözü ine Abdulla berýän, Abdulla goşşok daýdyňyz bolsa, siz hem ekranlarda bir topar wagtdan bäri gezip ýörsiňiz, pardon, çykyş edip ýörsiňiz we Alamradyň çykyşyny elbetde görýänsiňiz. Siz näme pikir edýäňiz? Biziň alyp barýan işimiz bilen şoň aýdýan zatlaryň tapawy barmy? Ya ul hakykat aýdýarmy? Tüsüzem. Yine bir gerek salamu alaykum vatandaşlar. Näme? Meniň pikirimçe, ene Allamrat Rahimow soňky çykyşynda aýdypdyr da, näme meni devlete toparly kritika etsem, meni agenda diňeýärler, Russiýanyň agendyny diňeýärler diýdi. Biz bara diňe kritika edenlerde däl, biz sizi hemişedem agent hökmünde şüphelenýär sizden. Ana näme şola birinji aýtjakdym. Ondan soňra näme ýene-dem Farhat meselesinde de mara. Tek men liçna öldüm. Farhatyň niýetdigini bilemok. Farhatyň niýetdigini men näme demok. Ondan ýöne biz şonu elimizden geleni edip nirede bolsa-da çıkarmaň uğrunda. Biz sizi aly kenarda oturyp, näme çaý içip, onu ýalňyş diýdi, bunu ýalňyş diýdi diýip oturamok da biz hereket edýäs. Biz adamlar bilen işleýär. Siziň bu edýän işleriňiz liçni. Näme bide biliň üçin. Siz öz gelengizde näme Farhatyň ýerdedigini biljek bolun. Farhada kömek etjek bolsaňyz ýa-da näme Farhadyň üstüne bizi tanqid etmek üçin ulanýan bolsaňyz onu aýdyň. Sağ olun vatandaşlar. Men şu atdıkça. Bolýar. Sağ olun. Ine şu ýerde bir diýe maňa sowra berýär. Hurmatly vatandaşlar, bu açy efir sowra berip bilersiňiz. Farhat boýunça ýa DBT boýunça ýa men boýunça onun hiç bir tapawy ýok. Ine bir sowra berýär, Murat Bulan sen Türkmenistanda işlen döwründe näme iş bitirdiň senin hökümeti? Sen hökümeti çöktürdün. Ýok da biz hökümetde işlemdik. Türkmenistan döwleti 1992-nji ýylda döwleti. 1991-nji ýylda men ýaş spesialist hökmünde işledim. 89-dan 91-nji ýyly, 91-de men işden çykyp, ýani 3 ýyllyk borjumy bitiren soň men biznese başladym. Men hökümetde, şu häzirki hökümetde, ýagny Türkmenistan döwletlerinden bäri 92-den bäri men hökümetde işläp görän adamlar. Men çökürüp bilemok ony. Men onu ýoluşlyk etmedim, dolandyrmadym. Bir on şahyna, ýani gurumalaryň şahlaryna ýa-da bir hökümetiň iş wezipetine işläp göremok. Başga soruňyz bolsa aýdyp beriň. Egerde soru bolmasa men ine ýene bir zat aýtjak bolýan. Men her wagt özüme soru berýän. Şu Allamrat Rahimow bilen gatnaşanyny her wagt ýazýardym. Maňa Putiniň, ýani Amerikaň, Ýewropaň Putin gollap Amerikan, Ýewropaň edýän zatlaryny. Ine plan professor, plan universitetde ine okuwçyna sen Russiýany gollaýan diýip ýani näme edipdir diýip şunu hökman aýtmaly, şunu ine şu bir waka diýip her wagt maglumat berýär. Men ona ýazýardym. Sen wagtyň şonça köpmi? Orýal materiallar okap Putin, Ýewropa, gadyrdan biziň türkmenlerimize bir reportaj et, bir düşündir, dile çepersen, ýagny bir jemgyýetiň problemalaryny, Türkmenistanyň içindäki problemalaryny, hökümetiň edýän gowulugyny, ýamanlygyny, türkmen graždanlary daşyny işleýän ulun problemalaryny bir Türkmenistan bilen bolaý diýip, ýa gaýrat et diýip ýazýardym men şoňa. Netije ýok.
Men indi bir zat düşünýän, şu agent bolmasa da öz inisiatiwaty boýunça şu agentlik işini ýerine ýetirýär. Näme? Birja Saparmuratov diýip onu gowlýar her wagt. Ve şonu ýanky näme getirjek bolup har turdy. Geňeşe getirjek bolup. Zorda men durdum onu. Men aýtdym, gelmeýär şol. Sebäbi ol agent. Akşam ýatanda Saparmuratov ýanky MHM şapkasyny giyip ýatýar. Kelledine şol näme ýyzam galýandyr. Gowy sersiňiz. Ol bu torun agent, Türkmenistanyň agent boldy, MHM agenti. Rossiýa var FSB agenti boldy. Sen onam çağırıp dursan, onam geňeşiň ýanky maslahatyna çağırýar. Şo ýerde geňeşiň agzasy bolmaş boldy. Ol ya spesialny diýär, ýörüte ýa-da ýanky bilmediklerini bolýar. O näme bilmediklerini? O onun UKB'nin dokumentlerini galdyryp bilýän adam. O näme bilmediklerini? Ol bilmediklerini bolup bilmeýär. Ol jurnalist bolup gören bolsa, hemme zady ýanky ýer goýup, hemme prosedurany gowy bilýän adam bolmaly. Ol bir. İkinci, näme opozisiýa ýapyşpýar? Biz näme etdik? Biz adyny tutandyk. Biz görüşýär. Şu günde Türkmenistanyň içinde halk gaçyp başlady içinden. Diňe şäherdäkilerde uwdaklar Allah'ına jaňa dep aýdýar, ýaşar ýanlar murada maşgalamak mene gitjek Türkmenistanyň berekli. Näme şu toru özüne beren. Näme adamlar diýär. Näme ýaşar ýar ýurt bolmady Türkmenistan. Näme gün-günden beter bolup gidýär. Näme etmeli? Men näme kömek edilýän diýip, näme şu zatlary özüne soraw berip, ýanky görüşenok. Görüşmeden merakka şunu. Ýöne bir kizjik aşağıdaky wezipeli adamlary ýa-da wezipeli hökümet işgärlerini seljirep bir düşündirmeli. Şolary da halka da. Näme şoraýal analizler eden. Näme şoraýaly ýanky maglumatlary tapyp gözlenmek. Şu opozisiýanyň bagly bir maglumat bolsa, derrew şonu alyp, onam tersini aýdyp gömüp goýýar. Näme opozisiýa garşy işler? Inem şonu bolýan adamlara diýen. Şo soraw berin şoňa, bize berýär bolýan, soragdan gaçýar şo. Biz bunu agentlik görýär. Sebäbi biz tanqidli. Oy, gatdol Abdullah Bellakaş. Men tanışyndan bäri, ýani tanışyndan bäri şunu agent diýip hasap edýär. O biz tanqidlana nokta. Sebäbi on edýän zady şüphelendirýär bizi. Şoň üçin şu bize atar tökmet ertir yine başka birine öňü diýenler atýar tökmet. Ýa-da ýanky geldi Kariz Vaýdan ony. Soýunowdaga aýtyp gördi, olar ýanky jogabyny berdiler. Indi bize ýapyşdy. Ýöne ýapyşyp ýatyr, her biz öňü diýär. Näme diýär şonu? Näme biz jogap bermeliler? Ine bir ýerde Murat ulan sen özüň ýanky ýokary tutýan. Sen men yerimde işlek gör, onu men göreyim. Ýokary tutýanmy özüň ýa ýokary dämi? Men jogap bermeli, men bu roman ýol boşdy. Men jogapkärçilikli adam, men hökman jogap beremeli. Bolmasa döwletin agry gaçýar, bolmasa şu ýaly hapa adamlar hapalýar döwletin. Biz hökman jogap bermeli. Günden däl gepe gitmeli, bir gerek biz ýerine goýmaly. Soň näme öz aýtdym? Näme diýen aýan zat bolsa öz üstüne gider, özüne agryar, öz sözüni kontrol edip bilmän bolsa. Şoň üçin oňdan biz beýlekler ýani ýöne gıybata gidip ýanky söýüşip zat edip ýöremiz ok. Ünsüren bolsaňyz, döwletin ýanky çykyşlaryny görýän bolsaňyz, 90%-dan ýokary diňe gurbanlygyny ýapyşyp ýatyr. Diňe Türkmenistanyň azatlygyny görüşýär. Seýdin Allah Muradyň kanallarynda 90% material Putin, gowy adam, Amerika erwet we opozisiýa erwet. Bular wara, men buların ýanky nimetini açaryn. Sen näme tribunalmy? Ya sen kim? Bizim ýanky erwetdigimizi, bizim nimelerimizi açarýar. Biz sen ýaly ahlakdaýdan gaçan adamlar däl. Biz özümize jogap berip bilýän adamlar. Şoň üçin Allah Murat Hakimow ine şu gepleşiklerden soň oturup pikir etmeli. Opozisiýa kömek etjek bolýarmy? İş etjek bolýarmy? Opozisiýa her wagtdan taýyn. Bize jurnalistler gerek. Gowy jurnalistler gerek. Eger şu düzelip
opozisiýa işleşek bolsa ine açyk ýol. Bizim kapılarımız açyk her wagt. Yok, öňkülügüne ýene de ýanky diktatorçylygyna ýene de adamlar töhmet atyp diňe öz ýoluny ýöretjek bolsa, onu öz galada öz ýa pokuny buluşup berer. DBT toporuň daşyndan bir topor blogerler, bir topor aýratyn aktivistler, Türkmen TV radio we ulug bolýan adamlar bir topor biz ýanky toporuny opozisiýa platformasyny öğretdik. Şu opozisiýa platformasyna DBT ýagny Demokratiýa Watan Türkmenistan Halk Hereketen hereket edýär. Käme wagt biz Demokratik Watan Türkmenistan Halk Hereketiniň adyny çykyş edýär. Käme wagt biz Demokratik opozisiýanyň adyny çykyş edýär. Yani şu toporu ýanky birleşik ýan adamyň we gurumynyň adyny çykyş edýär. Allah'ın Rahim han toporu. Hani ýanyna işleşen adamlar, oraya hakykatçy bolsa, oraya prezident bolsa gelse, bolsun, gurun ýok. Onu topor ýasasyn, beýlekin tökmet edip agry gazanyp bolmaýar. Ol näde oluyor? Şonu düşünmeli şol. Bizim sözlerimizi eşitip Allah'ın Rahim ýerti pek patly adam bolur diýip pikir edem. Ýok, ýöne kellesi aylar mı kalýar? Kellerine ýanky kellesi aylanar, pikir eder. Bizim diýen zatlarymyzy bir sejdiler mi diýip pikir edýär. Hormatly vatandaşlar, egerde Farhat boýunça soragyňyz bolsa ýa-da ine Allah'ın Rahimyň dürüjligi boýunça soragyňyz bolsa aýdyň, biz ýanky näde ol diýen bolsa aýdyň, biz şo öz pikirlerimizi aýdarys. Serdar aýtjakmy? Sağ olun Murada. Ustaýda menim şo ýene de şo aýtjak bolýan adam. Bugünkü günde ýene de tanqid elbetde ki gerek. Hani bir mudur millet bar eken bir wagtlar ädirin diýilişe meselem ýewreýler 10 bolup bir ýere üýşýän ekenler, maslahat edýän ekenler, krupny biznesiň üstünde. O zaman 9 adam bir karara gelenne, şolaryň içinde biri bulara karşı gelip başka bir zatlar ýerine getirenne bulary tanqidlap bu 9 adam gelen kararını etmen, bu karşı çıkanın kararını makulleyen ekenler. Sebebi drugoy podhod, drugoy взгляд na situasiýa, başgaça ýagdaýa seretmek, bu köpürden näet geçip bolýar ýa-da bu işi näet amala aşyryp bolýar, üýtgeçik bir ýoly we bir podhody bar bolany üçin, mysal getirip otyrdylar. Her bir insan akylyny ulanmaly. Her bir insan özünün adamçılık mertebesini yitirmejek bolmaly her ne bolan ýagdaýynda da. Ve ýene de şol näme aýtjaktym aslında bäde Allah'ın Rahim tanqid edýär, ýöne çykyşlarynyň bir käbirlerini eşdýärdik. Menim ýurda barasym gelýär. Menim toporym bar. Bizim ýurtda bir kömek etjek, üýtgeçlik girecek. Ne 90-njy ýyldan beri arzuwum 95-nji ýylda Aşgabatda bolan öldürilenler, ýene bir zatlar 2002 sanjaryň 25-i bu halka berip oturan tarihi wakalary mysal üçin käbir faktlary getirenler şular aýdyp otdy. Diýmek beýle bir niýeti bar boljak bolsa, onu Allah'ın Rahimyň berdi edajak işi tanqidiniň ýany sıra onu siz şeýle etmeli ýa-da beýle etmeli diýmeli. Ýok. Men size aýtjak bolsam, ona siz näme gerek diýjek bolsaň, ona senin tanqidin manysy ona sen tanqid berýän, tupikde goýýan ýa-da tupige sokjak bolýan. Sen alternatiwa görkezmeli, sen jurnalistmi mysal üçin. Men şu wagtda çelen dokumentini soramagam, gyzyklanamagam, hökmenem däl meniň üçin. Onça Türkmenistanym üçin ýüregim agyrýar, ýörejekmin diýe şo sözünden tutaly. Eger şey diýen bolsa, tanqid üreden wagtyň toporyň var, dinleýänleriň var, dinleýijileriň var, goldaýanlaryň var. Ay bravo Allah'ın Rahim tüweleme daş etdiň. Popolitskim razda jildip ýazýan näme var, näme ady elektoradyň var, elektrony patryçikleriň atlary. Sen şolar bilen maslahatlaşmaly, şolardan almaly. Sen dawaýty, ne только хлопайте. Bir pedaly bir adam gürleýän halkyň aşagyna otyrsaňyz ýüzüňizi çykaraňyz ideýalaryňyzy oklaň, ne только ay siz oňaraňyz, siz başaraňyz, siz müň ýaly diýen, siz müň ýaly diýen. Hemmemize diňe ýalan gürleýär. Aslında
Yalan bir töhmet, yalan bilen töhmetden ýadadygan bu Türkmenistanyň içine ýaşap beren wagtymyda şu işe gireli bäriňinde şu 3 ýyldan bäri bolduran işleriň içinde yalan töhmet biz atladan gorkamyzak çekenemiz o gorkman yalan töhmet atýan aty bersin. O dünýäde hasaplaşar erbetligine gidenlerle Allah Taala alyp berer. Allah Murat Rahim'in bärde etjek zady ýa-da gellik herjiňem etjek zady. Не только сидеть вот так вот делать. Если надо будет, надо вообще-то и шум поднимать. 21-nji asyrda ýaşaýar. Farhat gitýär Türkiýe ýalyk bir ýurtdan özüni men demokrat, laýyk diýdirende Erdoganyň ýanyndan we nähili bärde ofitsialny patryjdiýene ýok çykarlanlygy bardy. Elbetde ki bizde umyt bolmaly, kanuna dayanan umyt bolmaly. Kanuna dayanan bir hökümet, bir döwlet paka ofitsialny sana berenok menden gitdi diýip. Sen o taýdan umydyň gaçyramak, ol döwlet jogap berýärmi, o watandaş üçin gaçak bolsun, beýlik bolsun sebebi ölüm howpynyň awanýandygyny 2021-nji ýylyň awgust aýyndan bäri Türk hökümeti gatyp bilýär. Farhat Meymankuliýewi konsullugyň içinden çykaranam Türkiýanyň polisiýasy, Türkmeniň polisiýasy dälýär beýlekisi däl. O taýy gurulyp çykanlar. Şu taýda ýene de şu diýjek bolan illeşler näçe köp gowuk kaldyrsak, näçe köp şoň şumuny döwregin etsek, şonça gowy bolarmy diýip pikir edýär. Goldolaryňyz üçin sag bolun. Allah Murat Rahim'a da üstünlük dileyen ýöne yalan gepleme, töhmet atma. Bu videonun öňünden men esasy demeden ýerim. Özüňe gerekli bir vstupleniýa etdiň 5 minutlyk. Bugünkü günlerden temaň gürleşdiň bir özüňizi gürleşdiň diýen ýyzynyň bir ay mundan kimiň aramyzda onu düşünüşýäsmi, düşünüşip bilemez okmy? İkili dialogy şey dip ortaga goýdyňyz ýani ýok. Bana benzi diýen, näme diýsen diýerdi ýani onu Allah bilýär kimde var, kimde ýok. Onuň üçin hem öýkelejekler adamlardan öýkelemene wagt hem ýok. Ezideşler sag bolun emmeňizde gatnaşanyňyza, dinläniňize ýene de görüşýänçe. Sag bolun. Menim bir bellekke şekladyma ine şurada bir ýerýär. Soraw berýär. Murada näme siz Allah Murat ağa bilen gepleşige çykyp bilen ýok. Jogaňyza garaşýar. Biz DWT topuruny ýa-ni DWT halk hereketini açamada men birinji Allah Murat Rahim ýa-ni kanalyna baryp çykyş etdim. Şo ýerde ünferin bolsa men gülüp oturdum. Sen soraw berýär, jogap berýär. Sen şo ýere baryp ýöne näme diýsem kam? Ýöne baryp urlup gaýdýan. Adalatsy. Sana ýa-ni pikirini dinläni ol, soraw, jogap berýär. Sana açyk gülediýär-de ýene de özü ýa-ni kommentariýasyny goşup, pikirini goşup ýa-ni общий мнение çalışıyor, общий pikir çalışıyor. Umum pikiri üýtgödýär. Jurnalist neytralny bolmaly. Ine mysal üçin interwýu geçirýärmi? Sen neytralny geçirmeli. O gyzgyn sorawlary ýa-ni tanqid sorawlary bermeli hökman. Ýöne şol adama mümkinçilik öwretmeli, şu pikire ýa-ni jogap bermeli. Onu ol adalatly bolýar. Şu adalatlygy men görmedim, adalatsyzlygy gören soň men özüme diýdim, gaýdyp şu töhmetçiň ýanyna barmam. Şoň bilen men ýa-ni nime etdim. Näçe men çağırdy. Men barmaýan. Egerde istenik kanal aratsa ýa-ni özüni alyp barýan bolsa, neutral interwýular geçirýän bolsa, men hökman barım. Kim bolaýsyn? Jurnalist bolsun, bloger bolsun tabagy ýok. Ýöne egerde seni gürletmän, dil saatly bilen manipulyasiýa edip oýnap ýören bolsa, bizim oýnatyk däl. Bizim barmaz. Arasa kanalyna bararys. Ine men bir gerek Döwlet Baýhanyň kanalyna bardym. Döwlet Baýhan öýüde geldi. Ýa-ni Timur Serkerde ýatan ýerlikde boldum. Men dostum şonu getirdi. Murada Omska gelip men şonu kömek etdim. Menkide boldy. Men şunu gowy tanýan, men getirin bir gürleşim näme tanqid etmeli biz adım tutanlar diýek. Getirdi, gürleşdik. Ol bağışlama sorady. Ýaşlyk diýip hata edin murada ýanyňyzdaky adamlar hapa ine şeýle diýip ol Allah murada diýdi. Allah murad biz oňun işlemde giňeşde görüşýäs boldy. Biziň DWT toparynda olar ýaly adam ýok. Soň şol haýyş etdi. Ine men bir haýyş etdim. Sen kyn görmede tanqid et, gurun ýok. Ýöne konstruktiw tanqid. Ýa-ni biziň ýalňyşlarymyzy biz öseli.
Bizim bir ideal değil. Bizim yanlış varını koyuyor. Üsülü bizi aydıptır, yol köttür. Tankid et, hakikat ayt. Şunu biz senin bollar diýdim. Bor murada bor men şunun maşlap ýa-ni nimet çekkäle siz bir ussat adam men hormat toýan moral taýdan siz dogrup barýan söz ýok diýär. Şonu aýtdy, kyn görmän men patbişiklerim bir topar sorary bar. Gelip şoňa jogap berdiň. Menem her gedip şeýaly her wagt adama şans berýän. Gurun ýok, men barýan. Barıp şoňa ýa-ni çykyş etdim. Çykyş etdim şo ýerde Alamrat meni tankid etdi. Sen hapakanalar bar ýa, ine menkä geleňok diýip. Men oňa aýtdym. Men oruňyny gürleşdim, men oňa söz berdim. Men bar öz sözüme ýerine ýetirdim. Patbiçiklaryna jogap berdim. Şondan soň aýtdym. Bir kay gowat bardy, ýa-ni bizi öwmedem, tankid etmedem, döwlet baýkan soň ýöne buruşup gitdi. Gep onda däl. Kim tankid edýän bolsa, yalan aýýan bolsa, adamlara ýa-ni beýlekle garaýan bolsa, ýitip gidýändir ünsüren bolsa. Ine 2020-nji ýyla çelli opozisiýanyň arasynda diňe gyrşyklar gidýärdi. Awraýam ýokdy. Liderlaryň arasynda, öňe çykýanyň arasynda ýa bir-birine töhmet atyp, yalan salan edip, halkymyzdan tumuş ýaly Hollywood kinolary görýän ýaly oturup kim näýe ýa-ni paşylary we ýa-ni paşylaryň köp etajly ýa-ni söýleri urup söýger, ay oňurdum da daş etdiň de, nimetdiň de diýip ýa-ni uruşdurýar opozisiýa. Biz şol atlary ýatyrdyk düýünde. Ünsürmen öňe gidip başladyk, ol hemine çekip başladyk. Ne şu atlary ýatmaly. Hökman tankid etmeli gurunu ýok. Bizem hemmemizem biz tankid edem ýok, biz öňünden boyun alýar, tankid etjek hali. Ýöne töhmet atmaň, yalan aýtmaň. Ine şonu haýyş edýär. Hökman tankid etmeli gurunu ýok. Şoň üçin biziň pozisiýamyz, DBT-niň pozisiýasy şeýle, ýynaklary geçýär öz aramyzda her 3-nji gün we bagda gün. Ananyň menem tankid edýär, menem jogap berýän. Menem tankid edýän. Ýalňyza Serdara men başlarym Serdara men biýüne ýalňyza söz aýtdym. Men efir başlamaka bagyşlama sordum. Ýolguş bolsam bagyşlama sordum. Serdar ýalňyşlypdyr bagyşla diýip. Ol bolýan zatlar. Ýöne men bir gara niýetim bilen etmedim. Niýetler arasy bolmaly. Biz öňe gidýän hereket, biz halkymyza mysal bolup durmaly. Şoň üçin biziň ýalňyşmaga hiç ýeri şansymyz ýok. Ýalňyşlyk öz-özümizi düzeltmeli. Biz ýalňyşlar bolsam halkymyza haýyş edýär. Ýazyn kommentariýada. Ýalňyşlarmy biz hökman üstünde işleriz. Kim ýene gurulajak bolsa men söz berýin, efiram köp çekmeýän. Goşaýyn murada şaýly hakykatdan ýa-ni bir ildeşimizem ýa-da oti hakykatdan gelmeli şol primoy efirde medeniýetlice diskussiýa etmeli, kemçilikleri aýtmaly, çözüm ýollaryny önermeli we tekliplerde bulunmaly we hakykatdan halkyň öňüne düşüp bir atly etjekleri çyn bolýan bolar hemme çykyş edýänleriň bugün hem tankitli ýasam şolary hem şoňaly hakykatdan halkyň öňüne niyet etdik diýip düşünen bolsaňyz, yalan däl bolsa aýdyp oturanlaryňyz halk üçin, watan üçin, Türkmenistan üçin ýüregiňiň agyrýanlygy çyn bolýan bolsa bugünkü günden gaýrat ediňler. Tankide gelin, gürleşiklere gelin, primoy efirlerde görüşeliň, medeniýetlice gürleşeliň, halk hem görsün, hem goldasyn, hem bu işiň soňuna bir tirek bir ulaşalyň nesip edenden. Ağzı birlik elbette gerektir. Ve bugünkü günde her kim soraýar, nädip ağzı birleşmeli, nädip ağzı birleşmeli. Belki bizim hemmemizin hem gözleyen problemamız, yani problemamızın çözgüdü, belki şu bir sandıktadır, yani o sandığı hemmemizin gözlep ýöz. Ya da elimizdedir, nämedigini bilemiz abi, bu sandığın, bu altının, elimize geçecek sakrovişyanın. Şunu oylanmalı bäri adamlar, erleşler, bu taýda diňe bir o eýle diýipdi, beýle diýipdi däl, konstruktiwne pikir edip aklyň ulanyp Allah Taala akıl beripdir, bende ulan diýip. Din beripdir, İslam beripdir, bilim beripdir, öwretdir, nawuka beýleki beýdili ilmler atlar bar. Beýniň bolmasa sen bu zatlary düşünüp bilen, beýniň içine akıl diýen zat bolmasa, bu mantygyň, logikaň ýöretip bilmesen, sen pikirlenmesen, sen durmuşyň şerti ýok, ýaşaýyşy ýok. Daşy men ertir
Näme ýerkan çağalarym bilen dip etirki gazanjak puluny gaýgy edýän adam hem etir nire bararkam, nire gazanarkam şo çörek aljak pulumy dip pikirlenýär. Diýmek pikirlenmekde netije bar, pikirlenip netijeye gelip bilýär. Ve biz pikirlenen wagtymyz şeýle ujup pryamoy efirlerde her haýsymyz öz platformamyzda oturup däle gelmeli, belli bir tarih goýmaly, halka da duyurmaly. Gelin şu temada gürleşeliň. Ne Türkmenistana bardyk, halk agzy birleşdi. Indiki hareket, indiki adım näme etmeli? Şu adımı gelin gürleşeliň. Sizin teklifiniz näme? Bizim teklifimizi görsünler, milletem baha versin anketasyny geçirsinler. Bular ýalyk etapy uju dawna geçip başlamaly biz uju. Entäge motiv haýsynyň ýanyna girmeden, ýöne ece bacı ele beyleki. Bolýandy bularym bir halk, ece bacı bir-birini silamayan halk var. Ýöne bu halkyň bir gowlady bar, bu halkyň bir dinleýän bir toporlary bar, bular toporlara bölüp bolýar, başy boş däl bu halkyň. Her haýsynyň başyna bir jemlenip biljek bir onluklary, 50'likleri, 100'lükleri, 1000'lükleri bar, ulaqan bir gazanç elimizde. Şonuň üçin elimizden gelse, ezileşler hem de bugünkü tanqide edilen Allah Murat Rahim Çehyeli Türkmen illeşimiz hem ýaşam bizden ulrak, ağı da bolýandyr, ýaşul da bolýandyr. Gelin tanqidi gürülmüşlikleri, göni efirlerde şeýle gürleşeliň, milletem görlesin, otursun, belirli gün, belirli saat bellense, her bir opozisiýa bilen, ya aktivist garaýşy bilen, ýa-da pravozaşitnik garaýşy bilen, soňunda hemmesini göwek gandaman toprak, men o ýurdum üçin gitjek diýse, pravozaşitnigiň bärdäki işini goýarda, gider-de ýurduna halkyň öňüne düşüp gitmek niýeti bar bolsa çyny bilen. Dogry dämi? Если они говорят правду, то они должны делать именно это. Они не должны сидеть и просто «Ай, sen yalançı, ay sen eyle, ay sen plan». Ne? Sen plan, siz onu etmeli değil. Ha şunu etmeli, halk üçinlik görkezmeli. Eger özlerini beter şeyle akıllı hesaplayan bolsalar, yönlendirmeli, halk üçün hakiki çıkan bolsalar, eger yalan gepler oturmasalar, ona ömürlük YouTube ekranlarını öçürsinler de bu temalarını koysunlar, halkına bir derek kellesini ağırtmasınlar. Hemen ýadatdylar, özlerem ýadadylar. Ya da hakiki görüşe geçsinler, ya da umuman meydandan çekilsinler. Beýdip halky däl etmesler. Halk bularsızam gününü göre. Halk başlaň meni Türkiýede ýok başyna galan wagty ölüsünden gömüp başardy. Meydana öýsiz, öwdasır, produktosuz, işsiz galandan bakyp oňurdy. Türkmenistanyň içinde de şoň gal etdiler. Türkmenistanyň daşynda da şoň gal etdiler. Bu halk özüniň başyna saraply bir garaşyp oturanak, kim geler kamaňa ýe çykar galy. Dostlar, adam kärçilik edýär bu halk. Dinleýär, biriniň bir rat çykar bedin diýe ýok, bularyň çorwa çykarlygy ýok etjek bolýarlar. Niýetleri çyn bolýan bolsa, halka dogry gürrüň aýtsynlar we halka ýol görkezsinler, näme etmeli. Sağ olun. Oya sağ olun. Şöyle iki soru emele geldi. Peýda boldy, men şolara ýa-da jogap bereýin. Birinji soru: näme üçin adwokat belli däl, hiç ýerde hiç wagt adwokatyň ady gilenmeýär? Näme üçin adwokat belli? Adwokat işlep ýör. Men şuňky çykyşymda düşünürdim, şonu näme üçin şey diýär. Sebäbi ine bizim tejribemize göre dursaldan çykarylmada biz adwokatyň adyny aýtdyk. Men hatda videoda görkezdim. Ýykdylar onu. Nägeliklerini bize bildirdi. İkinci advokat tapmaly boldyk. Oňa adyny bermedik, ýa-ni üstünlük kazandyk. Oň adwokaty tapmak aňsat, Türkiýede islen adam, men şu adwokaty görjek we şoň ýanyna maglumatlar aljak diýseňiz, habar tutun, biz size goşar ýanyna işlem ýören. Ýöne ol ýa-ni adwokat öňden bäri işläp gelýän awraýly adwokat. Oňa özüni tanıtmak gerek, o işliýär. Günaýdy, islen adam gelsin adwokatlaryny ýerden men ýanynda işlesin şular. Aýdy otyra. Şoň üçin işler gidip dur. Gerekli adwokatlar ba. İşläp ýörler. Azap bermesek gowy bolar. Ýöne biz mass mediýany kömek etmeli. O näme diýdi? Biz Farhat Meymankuliýowyň problemady ýanglandyryp durmaly hem ýerde. Biz challenge'lar yapmaly. Biz talep etmeli Türkiýeden. Biz hatlar ýazmaly. Her adam ýazyp bilýändir hatlary. Erdoğan'a hat ýazyp bilersiňiz. Bir topar partiýalaryň atlaryny hat ýazyp bilersiňiz. Prokuratura hat ýazyp bilersiňiz. İçeri işler ministrine hat ýazyp bilersiňiz. Ministrim Türkmen halkyndan hat baryny alsa, olam tolunyp başlar.
Bular häzir men jogap bermesem protest başlatalım men ýa-ni hemme bir kançylygym açylýar bütün dünýäde. Ondan bütün dünýäde açylsa Erdogan men kowmaly bolýar. O zatlarym işleýändir. Häzir mass mediýanyň güýji urulur. Şoň üçin biziň ediljek zadymyz egerde adwokatlar bolmasa tutmaly, bar işläp ýörler. Egerde Farhada ýa-ni fizik kömekler gerek bolsa etmeli. Mümkin protest gerek bor. Biz aýdyrys. Biz adwokata aýdyp dur. Biz protest gynajak diýsek, entek gyssanmaň diýär. Haçan protest etmeli bolsa, kanun ýollaryny hiç zat unutup bolmaýan bolsa, onu başga ýola geçmeli. Protest mass media ýollaryna. Ine şonu sizden kömek gerek. Hemmeňizden. Biz protest etmeli hem yerde. Hem yerde protest ýanym. Ine men Fransada ederim. Türkiýanyň ilçhanasyna. Siz İstanbul'da edin. Beýleki Warşawa desin. Beýleki adam ýa Berlin etsin. Şu zatları ýa mass media ýaglantyryp biz nägeliklerimizi görkezmeli. Bütün dünýä. O näde? Buraya bizim vatandaşymyz alırlar, gilläp durlar, maglumata berenoklar, adwokat goýarnoklar ýanyna. O näme beýle bolýar? Näme Türkmen halkyna şeýle ferýäňiz diýip biz ine protest etmeliýiz. Etmeli. Urun ýok. Ine ol görüş, ol Farhada konkretne kömek. Ine onu etbilsek bolýar. O haýp üçin telefonu alıp, maglumatlar alıp, adamlara düşündürüp, hamala sen, ýa şu zatlar sen edip ýören ýaly. Ol haýp. Ine biz içinde işläp ýörüz. Selektor geçirip ýörüz. Olary düşündürip ýörüz. Ýalňyş aýmatynlar. Şolu barlap dur. Şonu da haýp edem dok. Biz diň gollugy edýäs. Ine şu ýol dogry ýol diýip hasap edýäs. Ine bir tory boldy. Şu ýerde eser ýazýar. Tuğulma. Murada ýakyn günlerde alamat ağa bilen gepleşip geçirmegi haýyş edýär. Köp sag bolun haýyşdyňyzda men ýöne ol haýyşdyňy bitirip biljekler. Haçan Allah'ım Murat Rahimov men gara browçu goýdum diýse günle çykyş eden şoň kanalyna. Häzirlikçe onuň hiç bir manysy ýok. Şoň üçin bagşlanmaly. Senin kanalda men baran çykyş ederim. Gara kanal bolmasa, kapy kanal bolmasa bolýar. Tökmetlerden biz bizar. Bize wagtymyz ýok oňa jogap bermeli. Farhat Turdiýew ýa-da твои устами глаголит истина Sevdarjan. Tuğulma. Nurcan apa burada diyecek olsanız yine vakti geldi. Bolmasa bir efir yapan diye 57 minut ýa. Yani Farhat Turdiýew için DBT elinden gelen, DBT toparı elinden geleni edýär. Mitinglere de çykýas, одиночный piketler edilýär. Abdullah Молодец oğlun rolikler mydama çıkarıp dur. Onun için size mesela Türkiye'de yaşayanız alın bir hat yadın ona da gollar çekinde iyi verin şu taydaki İçeri İşler Ministerliğine. Biz öz vatandaşımızı nerede bolduğunu, ne yağdayda bolduğunu açık bize maglumat verin deyip. Olum bir yönü kaycıdat. Yönü olum yukarı gidiyor şu hatlar. Olum bir goşant bolýar. Yani Farhad'ın bütün dokumentleri sağlam, informasiyalar alınıp dur, üstüne işlenip dur, sabır etmeli, karışmalı. Ol bir tansa gitmedi giyce klubuna. Ol şu an bir tutuklu ýagdaýda deringeneliğe işi. Şoň üçin hem sabır etmemiz gerek. Elimizden gelen şunyaly az uz bolsa da kömekler etmeli. Dişmeli, hat yazmalı, challenge etmeli, piketler etmeli, çıkın, soran, eğer bunyalı Farhad üçün canınız yan olsa, öýet goşandyňyzy goşun. Sağ olun. Abdullah aýçaklaryňyz gany? Siziňiz ýap, Abdullah. Yo, men aýtdym. Neme, ýeneden bir gezek Allah'ım Murat Rahimov öz dekiniňizi bize garşy ulanmaňda rejime garşy ulantaňyz bolar. Rejimin Russiýanyň näme derejede rejimi goldaýandygyny görüp dursuňyz, ýene-de siz dymýarsyňyz. Şo arada öz çykyşlaryňyzy etseňiz gowy bolardy.
Tamam. Sağ olun. Ine sizin bir toparınız maňa ýa-da bir toparınız ýa käbir adamlar ýa-da ine Murada Türkmenistana bir maňa nime diýär men ine Türkmenistan üzerine men ýydymda iki hatar ýyzy oturdy. Men gördüm. Men bir topar soragy berdim. Sen gördün bolsaň näme şekilde gördün? Arxinot diýilmi? O arxinot diýär. Güllenok, gıyğıranok ýok. Ona Farhady meňzan olur. Farhat Hökman skandal turulurdy, gıyğırdy. Bir topar ýa soragy beren logika ýok da. Ondan başga bir ýeri aýdýa men ine bilýän şo ýerde degini. Sizin hemmeňizden haýyş. Egerde sizde Türkmenistanyň maglumat bar bolsa, aýdyň bire. Farhat plan ýerde. Plan nimede ben gördüm. Plan yerde men şonu ýanky habaryny eşitdim plan yerde dedim. Biz barlar şonu. Eger sen dogry bolsa biz ekran çykyp aýdyr şonu. Biz barladyk. Ine bir watandaşymyz şonu ýedi. Bizim şonu tasdiklady. Ýöne hiç maglumat ýok da bizde. Şoň üçin bizdäki resmi taýdan maglumatlar Farhat Türkiýede. Biz onu 100% diýip bilendik. Ýöne resmi taýdan maglumatlara göre ine başgaça aýtyp bolanok. Farhat Türkmenistany diýip bilenok. 19-na alny ertirem 9-da ýydan akydyrly. Oraya zat ýok. Dünýäde ýok oraya. Dar Interpol tutanada sana 7 gün wagt berýär öz zaşytan etmeyene. Bütün dünýäde şeýle. Oraya zat ýok dünýäde. Şunu akşam tutdular. Ýanky 20-30 sen getirdiler polisiýa uçastygyna, ýanky bölümne derruzan karar çykaryp Türkmenistana berdiler. Oraya zat ýok dünýäde. Oraya zat bolun bolsa, ondan Farhady öňünden çağırıp, ýanky adwokatlar bilen çağırıp prokuratura derine geçirip, oňa aýdardy. Biz size habar bererdik, bir günde tutup iyi bererdi. Ya karar çıkarırdı. O görgülüğün habaram yok. Oraya zatlardan. Şoň üçin akıtacak boldular. O doğru. Yönü başa varmadı. Ne deyip bolsa görür, hakikatlar açılır bizim. Yani bu ýagdaý şu ýaly bolmagyny haky yok. Şöyle başka sorular bolsa bir topar nimeler botda gelipdir. Bolýar. Hormatly watandaşlar, egerde başka soruňyz bolmasa, biz efirimizi gutarýas. Şul efiri biz ýürüýte, ýa-da gara blogerçy Allamara takyna görüntük we Farhat boýunça maglumatlary aýtdyk we şol Farhat boýunça soru olmasa şoňa jogap berdik. Bizi tankit etbilerseňiz sizin hakyňyz bar, dogry. İtleni adam etbiler, itleni adamy. Ýöne töhmet atmak we yalan aýtmak, onu da uly derejede ekrana çykyp, ýanky özüne jurnalist diýen adam, günne çykyş edýän adam, ol men pikirimçe bir gelişikler. Şoň üçin biz şoňa garşy. Onu näme? Onu gyýlar efirimizi ýapalyň. Bizi ýyzarlar, bizi dinleýän üçin köp taňa ýokatyn. Bizi golleýän üçin köp taňa ýokatyn. Farhat tutulmady göreş gitmeli. Farhadyň azatlygyna da we Türkmenistan içindäki ýatan siýasat tutsoglaryň aşagynaky adamlary da ýanky azatlygyna görüşmeli we Türkmenistanyň halkyny azatlyga çykarmak boýunça da görüşmeli. Biz durmaly. Sağ olun, indiki gepleşiklere çeldi, hormatly watandaşlar. Sağ olun vatandaşlar.